Salam hormatly watandaşlar! Şu gün 2025-nji ýylyň bäşinji ýanwary hepdäniň ýekşenbe güni. Hoş geldiňiz Demokratik oppozisiýasynyň platformasynyň kanallaryna. Hormatly watandaşlar şu günki çykyşymyzyň temasy Berdimudistan we Gurban hökümet. We şu temalardan şol temalaryň arasynda-da biz Putino Putiniň propagandaçysy bolan Allamyrat Rahymow boýunça-da ýene-de gürrüň ederis, sebäbi Türkmenistanyň demokratik oppozisiýasyny dargatjak bolup FSB tarapyndan işleýän adam. Ine meň bilen şu gün çykyşymda Muhammet Duýujy gatnaşýar. Muhammet aga, salowmalikim, hoş geldiňiz. Salamaleýkum, waleýkim essalam, salam watandaşlar. Muhammet aga, haýsy temadan birinji bilen başlaly? Özüň neme taýsy diýseň şol Myrat aga. Türkmenistandan başlaýaly. Bolýa. Ine watandaşlar Türkmenistanda men size birnäçe wideolar goýaýyn. Şo wideoda Türkmenistan näme bolup geçýär geliň üns bilen seredeliň. Garaşsyz, baky Bitarap Türkmenistan döwletimizde hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň hojalyk pudagynyň öňünde durýan möhüm wezipeleri, onda ýurdumyzyň oba hojalyk Ýany Watan habarlar gepleşigimize başlaýarys. Garaşsyz, baky Bitarap Türkmenistan döwletimizde hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň parasatly ýolbaşçylygynda alnyp barylýan işler Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe mynasyp ýörelgeler bilen üstünlikli rowaçlanýar. Munuň şeýledigini hepdäniň dowamyndaky wakalaram tutuş aýdyňlygy bilen tassyklaýar. 23 dekabrda hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow Ministrler Kabinetiniň Başlygynyň orunbasary Ata Halyýewiň hem-de welaýatlaryň häkimleriniň gatnaşmagynda sanly ulgam arkaly iş maslahatyny geçirdi. Onda ýurdumyzyň oba hojalyk toplumyny. Ine, hemişeki ýaly biz Perwoistoçnika, ýagny Watan habar programmasyna seredeliň. Üns beriň, Türkmenistanyň Prezidenti Serdar Berdimuhamedow sanly ulgam arkaly iş maslahatyny geçirýär. Gowy serediň şuňa. Şu ýerdäki kemçiligi görýäňizmi ýa göreňzokmy? Üns berip serediň. Üns berip seretseňiz hemme kişi ýaňky alty adam şu efirde eline ruçka alyp depderçesine ýaňky bloknodyna belgi edýär. Hany san tehnologiýasy? Men düşünemok şoňa. Hany san tehnologiýasy nirde? Eger-de şol öňki sowet wagtlarynda bellik ruçka bilen depderçä bellik edýän bolsalar, nämesi üýtgedi? San tehnologiýaň ady barda aňyrsynda hiç zady ýok. Diňe Berdimuhamedow kameraň arkasynda ýaňky başga jaýdamy ýa başga ýaňky bina binada otyrmy bellisi ýok. Ýöne gepiň tümmek ýeri Serdar Berdimuhamedow sanly tehnologiýanyň içinde ýöne ýanyndaky kömekçileri sansyz tehnologiýada. Ine Türkmenistan ine şu zatlary diňe biz göremzok, şu zatlary bütin dünýä görýär we bütin dünýä Türkmenistanyň üstünden gülýändir. Ýadyňyzdan çykarmaň. Biz Türkmenistanyň abraýyny gaçyramzok. Biz ine şuny hemmeler görýär how abraýy gaçýar Türkmenistanyň diýip Türkmen kontentine düşündirýäs, biz türkmen dilinde aýdýas. Ors dilinde, iňlisçe, fransuzça aýdamzok. Şonuň üçin aýdaýsak dagy bulaň köçä çykmaz ýaly bolýarlar, ne Serdar Berdimuhamedow, ne-de Gurbanguly Berdimuhamedow. Ine, şuňa üns beriň. Elbetde, sanly tehnologiýaly ýaňky ýygnagy geçirýär. Onsoň ýaňky Serdar Berdimuhamedow Indi başga stolda. Abadançylygyny alyp barýan işlerinde uly üstünlikleri arzuw etdi. Ine, şu kadrlary bütin dünýä jemgyýeti görse, şu ýaly el çalşyp duranyny, siz demokratiýa bar Türkmenistanda ýa-da Türkmenistanda ýaňky aýratyn-aýratyn hökümetler bar, ýaňky ýerine ýetiriş hökümedi, kanun çykaryş hökümedi, kazyýet hökümedi bar diýseňiz hiç kim ynanmaýar. Ine, şu kadryň özi görkezýär, şular gul ýaňky gul gul gullukda gulçulykda hatda kabinet ministrem Berdimustan döwledinde gulçulykda. Ine kabinet ministr. Şul ýaly çagajyklar ýaly el çapyşyp durlar. Ol ýok, o sowet wagtlary bardy. Diňe Demirgazyk Koreýada bar, bizde bar. Ine Türkmenistanyň demokratiýa diýip ýaňky habarçysy aýdýan bolsa hakykaty ine şular ýaly. Diktatura diýilýär şuňa. Biri diktowat edýär, olam el çalşyp ýaňky çagajyklar ýaly dur. Indi şu kadrlar bütin dünýäde Türkmenistanyň abraýyny ýykýandyr. 25-nji dekabrda hormatly Prezidentimiz Serdar Ine şu kadra serediň ine. Masgaraçylyk dälmi şul? El çapyşyp durlar näme boldy näme ol tans edýämi Serdar Berdimuhamedow ýa-da bir şeýle bir zat aýtdy şeýle bir zat ýaňky pikirini düşündirdimi hemmesi el çarpyşyp ýa begenişip ýörler. Serdary görse el çarpyşýarlar. Ýa olar psihiki taýdan kesel ýa-da Serdar Berdimuhamedow kesel psihiki taýdan. Ýa-da şuň barysy kesel. Ýazyň kommentariýada näme pikir edýäňiz? Dogrudanam Türkmenistan hökümedi psihiki taýdan keselmi ýa diňe Gurbanguly bilen Serdar ýagny ataly ogul keselmi? Muňa serediň. Mekdepdäki mugallym olam okuwçylar. Kabinet ministri bolanda aňsat biz prezident saýlanymyzda prezident halkdan saýlanan wagtlaýynça gelen adam we ol öz ýoldaşlaryny saýlaýar. Ol ýoldaşlary bilen gije-gündiz mesele çözmeli. Eger-de ýoldaşlary mesele çözmese, mesele çözülenok. Diýmek, olara hormat goýup, olaryň pikirlerini neme edip, ýaňky şonuň abraýyny dökmeli däl. Diňe şul ýaly mekdepde okuwçylar ýaly ýörände, ýaňky saklanda şulary we özi mugallym ýaly ýörände hökümediň boşdugyny görkezýär. Ine serediň, mejlis, parlament, daşary işler ministrleri bular durandyr neme ýaly. Okuwçylar ýaly ýere galyp seredip durandyr el çalşyp. Ine şondan men diýýän Berdimuhidistan bul Türkmenistan däl, Berdimuhidistan. Hökümedem gurban hökümet. Bizde hökümet ýok. Döwledem olaryňky, hökümedem olaryňky, hemme hökümediň hemme ýaňky özbaşdak döwlet guruş sistemasy, kanun çykaryjy, ýerine ýetiriji we kazyýet hökümeti hemmesini kontrol edýärler. Üns beriň, ine kanun kanun çykaryjy hökümet ýer aşak seredip dur. Näme diýjegini bilenok, gorkup. Ýanynda daşary işler ministri, ýerine ýetiriji hökümetiň wekilleri. Aňyrda kazyýet hem dur. Hemmesi gorkuşyp dur. Onsoň bular garaşly-da Serdar Berdimuhamedowa. A Serdar Berdimuhamedow Putine garaşly. Gurbanyň ikisi. Hany biziň garşylygymyz? Hany, hany biziň neýtralitetimiz? Düşündirseňizläň. Ine şu kadrlar bütin dünýä görýär. Şonuň üçin Türkmenistanyň abraýy ine şu ýerde ýykylýar. Watan habar programmasy Türkmenistanyň abraýyny ýykýar. Onda-da esasy aktýorlar Gurbanguly we Serdar Berdimuhamedow şol aktýorçylyk edip, Watan programmasam şony görkezip, bütin dünýäde Türkmenistanyň abraýyny ýykyp, diktatorlyk bar diýip ýaňky subut edilýär. Üns beriň. Garaşsyz Döwletleriň Muňa Arkalaşygyna serediň. agza ýurtlaryň Ine, döwlet ine. Baştutanlarynyň. Nirede bar şu zatlar? Haýsy döwletde bar? Demirgazyk Koreýada bar. Orsýetde-de ýok. Orsýetde miting protest etseň alyp gidýärler. Orsýetde-de ýok şu zatlar. Resmi däl sammitine gatnaşmak üçin Russiýa Federasiýasyna iş sapary bilen ugrady. Aşgabadyň Halkara howa menzilinde döwlet Baştutanymyzy ýurdumyzyň resmi Ine serediň. adamlary. Orsýet nähili garşy alýar? Hany stroýlap durýarlarmy şular bir-birden? Ýagny bir liniýa durup, okuwçylar ýaly aşak seredip, el çarpyşyp durlarmy? Ýok. Bir ýaş maşgala gülli, beýleki ýaňky başga eşikli, eýleki paltoly, beýleki ýaňky kurtkaly, dürli-dürli adamlar arkaýyn garşy alýar, arkaýyn gürleşýär. Näme bolsa-da Rossiýada demokratiýa bar. Uçary Sankt-Peterburga çenli uçuşy amala aşyryp, Bolýar. Indi ikinji Orýoly göreli. Ikinji Orýol näme edýär? Paýtagtymyzyň demirgazyk Baýguş. künjeginde gurluşygy batly depginlerde alnyp Muňa barylýan serediň. Halkara Iki sany türemşe çykdy ýanyna. Eýýäm bular gulçulykda. Olam porhan ýaly ýöräp, ýaňky özüne milli lider diýýär. Bu kimiň lideri? Milli lider bolsaň bir salyhatly, bir ýumşak, bir ýagny tertip görkezip, düzgün görkezip, adamlara bir maý berip, olara mümkinçilikler döredip, arkasyny gorap bir milli lidere garaşýas biz. Bu zulum milli lideri. Zulum lideri. Zulum milli lideri. Üns Onkologiýa beriň. ylmy-kliniki merkeziniň meýdançasyna geldi. Bu ýerde ýakyn ýyllarda ýurdumyzyň saglygy goraýyş ulgamynyň köpugurly düzüminiň üstüni ýetirjek döwrebap lukmançylyk toplumy emele geler. Bu ýerde täze merkeziň baş Gördüňizmi ýüzüni? bellemek bilen, Gurbangulyň saglygy serediň. we Üns parahatçylygyň beriň. görnüşleri bilen tanşyp, olaryň onkologiýa ylmy-kliniki merkeziniň gurluşygy babatda bil. Ukaskajygyna serediň, gyzyldan çaýylan ukaskasy bar. Gyzyldan çaýylan ukaskasy bar, adamlar aýlyk galdyr. Adamyň hasabyna ukaskaňa. Ýagny biziň döwlet pullarymyzdan finansirować etmeliler seni. Sen milli lider bolsaň, sen kostýum, krawatlyja ýöremeli, ýaňky adamlar ýaly 200-300 dollara. Bu bolsa her bir ýere çykanda bir eşigini görkezýär model ýaly. Ynanyň, men Amerika gitdim, şo ýerde senatlar bilen duşdum. Nýu Jersiň senatory bilen duşdum, şonda görsem, şoň kostýumyny we balagyny öňki togsanjy ýyllarda Türkmenistanda geýendir-hä, ine şol ýaly. Aýagyndaky kedisi men ony stadionda alýan, stadiona-da geýemok şony, men göni aýdaýyn. Şol ýaly sada, bir zat diýseňem, men ony ediljekkä sebäbi Salgyt töleýän adamyň pullary diýýär, bu amerikan adamynyň pullary men ony ediljekkä diýip, bolmasa senatda ýa Nýu-Jersiň senatory. Şol ýaly adamlar hökümetde işleýän. Bular bolsa hökümete gelse pul ogurlap, bihepbeçilik edip, bidüzgünçilik görkezip, özüni hondan bäri tutup ýaňky model ýaly gezip ýörler, pawlinler ýaly. doly laýyk gelmelidigini, gurluşyk we bezeg serişdeleriniň uzak möhletleýin gelýän ýöriteleşdirilen lukmançylyk. Gurbanly arhitektor däl, Gurbanly gurluşyk biznesiň üstünden puluny çykarýar, pul ogurlaýar. Sebäbi her obýektde iki, üç esse bahalar galdyrylýar-da we şol iki, üç esse puluny ogurlaýar şol. Ine şondan bul ýa gurluşyk edýär. Bolmasa halka gurluşyk edýän bolsa paýlardy ol obýektleri. Kwartiralary, ýaňky ipotekany bir prosentsiz bererdi, adama kömek hökmünde bererdi. Hany o zatlar? Biziň pulumyza urulýar-da, ýene bize ýaňky ipoteka diýip kredit berip bizi ýene-de agyr ýagdaýa salýar. Sebäbi o näme üçin edýär? Öz biznesini, gurluşyk biznesini edip pullary ogurlamak üçin. Halk üçin zat edenok. Özem milli lider. Indi üns beriň. Milli lider gurluşyk edip ýör. Näme haky bar gurluşyk ýerlere barmana şuň? Sen milli lider, oňa prezident bar, prezident ýaňky ýerine ýetiriji hökümeti alyp barýar, hemme aktiwnost prezident edýär, hemme aksiýalary prezident geçirýär. Sen diňe çärä baryp lentoçka kesmeli ýa-da sag bol diýmeli. Bu bolsa ogluny, oglunyň abraýyny pese düşürip, şoň ýerine gidip hemme zatlary edip ýör. Utanman. Ine şoň üçin Maý bolsa oglunam öldürjek adam şul. Ýene-de öňki ýaňky wezipesini aljak adam şul. Çylyk hyzmatlary hödürlener. Merkeze dünýäniň öňde Gördüňizmi ýaňky ugalownik. Muňa serediň. Ugalownikmi nämemi? Nireden bu eşikleri alýar bular? Bolýar bir biri şeýle geýnäpdir diýseň, beýlekilerem ugalownik ýaly geýinip ýör. Nireden bular alýar? Merkeze dünýäniň öňdebaryjy önüm öndürijileriniň häzirki zaman lukmançylyk enjamlary bilen üpjün ediler. Şeýle-de bu ýerde 510-njy okuwlary guramak häzirki döwrüň möhüm wezipeleri hökmünde kesgitlenildi. Türmede oturmaýanlar türmede oturmaýan türmeçiler. Men bir zada geň görýän, ine üns beriň. Şul ýazyp durlar. Ýazmak näme gerek? Bolýa, bir zat aýtsa birini aýdýandyr-da, biri ýazsa. Ýok, ikisem ýazýar. Şo bir zady ikisem ýazýar. Ol sen gürläňde birden iki adama gürläňok, bir adama gürläň. Sen şuna, şuňa üns ber, şuňa, şuňa üns ber. Onsoň senem şuňa üns ber diýende ikinjisi ýazyp başlaýar. Bu bolsa ikisi birden ýazýar. Ýa-da Serdar Berdimuhamedow sanly tehnologiýaly ýygnak geçirende hemmesi birden ýazýar. Üns beriň, hemmesi birden ýazýar. Dürli-dürli ministrlikler, dürli-dürli meseleler, hemmesi birden ýazýar. Şoň hemme sözlerini ýazýarlar. Nämä gerek o kino görkezmek? Elbetde ol ýazanok, elbetde surat çekip otyr. Nämä gerek şo kinolary görkezip? Spektakl. Döwrüň möhüm wezipeleri hökmünde kesgitlenendir diýip, lukman Arkadagymyz sözüni dowam etdi. Soňra. Lukman Arkadagy gördük, indi yzyny dowam edeliň, indiki kadrlara seredeliň. Indi kadr nämäni görkezjek bolýan, serediň. Haçanda siz Google-a Türkmenistan diýip bassaňyz, üns beriň näme çykýar. Serdar Berdimuhamedow, Serdar Gurbanguly Berdimuhamedow, Serdar Berdimuhamedow, Serdar Berdimuhamedow, Serdar Berdimuhamedow. Hany türkmen halky? Serdar Gurbanguly Berdimuhamedow, Serdar Berdimuhamedow, Serdar Berdimuhamedow. Hany türkmen halky Serdar Gurbanguly Berdimuhamedow hany? Sen Gazagystan diýip tap ýaňky neme edeňde Google-da gözläňde ine näme çykýar görýäňmi? Döwledi çykýar, nemesi çykýar. Hany Tokaýew nirde? Hany Tokaýew? Hany? Hany Tokaýew? Baýdak çykýar. Hatda milli lider Nazarbaýewam çykanok. Görýäňmi tapawudyny? Men şondan diýýän, Berdimuhidistan, Gurban hökümet ol. Ine, üns beriň. Ine, çykyp dur bular. Ine, muna biz çykardyk. Ine, ine Türkmenistan diýende, Türkmenistanda Berdimuhidistan diýmeli indi. Hökümete-de Gurban hökümet diýmeli. Ol Türkmenistan hökümeti däl. Sebäbi olar bize işlänok. Ol bize hiç zat edenoklar. Gaýty biziň ýaňky ýagdaýlarymyzy mundan beter kynçylyga getirýärler. Indi men size ýene bir wideo görkezeýin. Nimeden alnan TikTokdan alnan wideo üns berip serediň. Gurbanguly şäherde lukman Arkadag şäherde pullar ogurlaýar Aşgabat şäherinde Aşgabat welaýatynda Arkadag şäherini gurup we başga zatlar gurup ýöne ine türkmen halky nähili ýaşaýar. Ine şu ýerde jaýlar gurmaly şu ýerde bolnisalar medeniýet öýler ýollar şuňa suw alyp gelmeli gaz alyp gelmeli şu ýere elektrik alyp gelmeli köçeler gurmaly daş ýol gelmeli şu ýere ine etmeli zatlar. Gyzyl takyr obasy diýilýär şuňa. Ýazyň kommentariýada siz näme pikir edýäňiz? Gurban Berdimuhamedow dogry edýärmi diňe Aşgabady ösdürýär Arkadag şäherini gurýar ýöne şu ýaly obalarymyz ýeke däl bir topar obalar çagşap ýatyr. Indiki wideo seredeliň. Ine Muhammet aga Fransiýanyň delegasiýasy bilen Germaniýanyň delegasiýasy nämä bardy? Siriýa. Üns beriň. Le dirigeant syrien a refusé de serrer la main à la ministre allemande Annalena Baerbock pour des raisons religieuses. Ine, Siriýanyň ýolbaşçysy Alina Aýrnboga, ýagny Germaniýanyň daşary işler ministrine elini ýaňky bermedi. Sebäbi öz religioznyý ýaňky garaýşyna görä, dini garaýşyna görä el bermedi. Şoňa ýaňky neme gaty görmedi daşary işler ministri. Normalny sebäbi ol hormat goýýar. Beýleki dindar adama hormat goýýar. Şular ýaly zatlar bolup geçýär diplomatiýada. Diplomatiýada diýmek ýöne el çarpyşyp durmaly däl. Sen öz pozisiýaňy doly beklemeli. Sen sebäbi bir ýurduň dolandyryjysy ýurduň hemme içinde ýaşaýan adamyň pozisiýasyny bilýär. Ine indiki materialy görkezeýin. Muny ýöne soň görüp gözäýin Muhammet aga. Bolýar häzir görkezeýin onsoň. Generator, который запускают в массовое производство. Нейтрино Power Cube. Это такой кубик. Ine Neutrino Power Cube şul ýaňky kubik indi häzir Koreýada fabrikada çykaryp başlap otyrlar. Onsoň Amerikada, onsoň Ýewropada çykarjak bolýarlar. Şular şol power pointler bir kwartirany arkaýyn bir hojalygy saklaýar. Şuň ýaňky bäş hojalygy saklaýan, on hojalygy saklaýan, 25 hojalygy saklaýan öz-özünden elektroenergiýany ýaňky öndürýän gural şol, öz-özünden. Şonuň üçin häzir Ýewropada, Amerikada, Koreýada ösen döwletler häzir ýaňky tebigy baýlyklary ulanman energiýany tapyp, şol energiýanyň üstünden ýaňky jaýlary, maşynlary, hemme zatlary ýöreder ýaly işlenilýär. Eger şu gidişine gitse, otuzynjy ýyla galman Türkmenistanyň gazy, nebiti hiç kime gerek däl. Şonuň üçin ine Fransiýada mysal üçin bir topar ýaňky nemede işleýän nuklear diýilýär-de, ýaňky radiotopda işleýän bir topar atomny stansiýalar bar, elektrostansiýalar bar. Şolar durlar, zapas, rezerw. Şony ulanasy gelenok Fransiýanyň. Bolmasa şony ulansa eksportam edip bilýär, bir 50 prosent elektroenergiýasyny eksport edýär. Edenok. Bir topar ýaňky ýerden köwülýän ol ugolnyý promyşlennost bar. Ony ulananok. Ýörite ekologiýa edip ýaňky normalary girizip ulananok ony. Ekonom etdirýär. Sebäbi ol aýdýar, ýaňky Fransiýanyň ekspertleri aýdýar, tebigy baýlyklar ýene 50 müňe şu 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 dünýäde. Fransiýaň zapaslary dur entek. Biz bolsa Türkmenistan näçe çykaryp bilsek, ýaňky ýerler opulyp gidip otyr, ýarylyp gidip otyr, näçe çykaryp bilsek çykaryp, ýaňky satyp, o pullaram tygşytly gitmän, iki sany ataly-ogul ýaňky öz gurluşyk biznesi edip. Ýegenlerine çenli milliarder bolup gitdiler. Ine Türkmenistanyň ykbaly, Berdimuhystanyň ýagdaýy şeýle. Muhammet aga, indi biz gepleşige geçäýeli. Indi gep sizden, ýaňky Watan programmasyndan gördüňiz. Sesiňiz gelenok, Muhammet aga. Myrat aga, indi men näçe zat bellejek bolýan. Şo birinjiden-ä o Watan programma bütin halkymyz bilýär ony. Bir oň üstünde men durasym gelenak. Maňa gyzykly ýeri nämede ýaňky gürrüňlerde Türkmenistanyň başga oblastlarynyň baýlygyny diňe Aşgabatda bir haramzada tohum öz peýdasy üçin ulanýar. Orsýetiň bir topar biznesmenleri, şu hökümet ýolbaşçylary Türkmenistanyň baýlygyny diňe şola aýyrlanýarlar. Şu bir katastrof. Biz näme üçin Zapady, Amerikany bir primer hökmünde getirýär? Şu ýurtlaryň hiç haýsynda, ýagny hem Ýewropada, hem Amerikada, hem Kanadada hiç bir oblastyň baýlygy başga bir oblastyň razwitiýasy üçin haýyrlananak. Her oblastyň baýlygy özüne siňýär. Hatda şo taýda ýygnalýan nalogly özüne. Şol üçin otdelny bir nalog alynýar, federalnyý hökümetiň rashodlary üçin. Galan her bir ştatyň girdejisi diňe özlerine gitýär. Şuny-ä biz gördük, bildik. Biziň beýleki oblastlarymyzy talaýanlaryny bilip otyk, görüp otyk. Şol üçin hem Çärjewli, Daşoguzly, Maryly, Balkanly kösenýärler. Türkiýede-de, a bir haramzada-da tohum bilen Aşgabatda diňe dereksiz jaýlary gurýar, şolaň baýlyklarynyň hasabyna. Şol üçin biziň jaýymyz sönýär. Şol üçin bu haramzadalar bize bir topar şolaň propagandistleri Ähä Amerikany sylaýarlar, Amerikany gowy görýärler, şolaň puly bokuny iýýär haramzadalar. Bir zady bilmeli watandaşlar. Biz akmak däl, başga bir döwletleň boklaryny öz üstümize alar ýaly. Biz o ýurtlaň diňe položitelnyý, şo ýurdy ösdüren prinsiplerini öwrenip, şony öz ýurdumyza aýyrlanjak bolýar. Şu güne çenli Zapad we Amerika, Kanada olar diňe bir zady beýleki ýurtlardan talap edýär. Adam hukuklary deklarasiýany ýurduň ýüzünde ýurduň içinde ýerine ýetiriň. Dünýä däki bar düzgünlere boýun boluň. Öz ýurduň içindäki sistemalary dünýädäkä gabat getiriň. Biz siz bilen işimiz ýok diýýär. Ähä şu şert biziň ýurdumyzy ösdürmek üçin doly gerek zat. Şolam biz şony talap etýäk, şolam biziň ýurdumyzyň halkyň bähbidine. Eger amerikaly gelip bir ýurtda azatlyk bolmasa, sanksiýa girilýän bolsa, znaçt şo ýurtda şo ýurduň bir topar adamlary şo ýurt talaýar. Talaýarlar. Halkyny soýýarlar, halkyny köseýärler. Eger bir ýurduň içinde türmeleň içinde adamlary gyrýan bolsalar, öldürýän bolsalar, ähä şo ýurda bular sanksiýa girizýär. Şo ýurduň azatlygy üçin şo gerek zatlar. Şol üçin Zapad şu gün isle-isleme biziň halkymyzyň islegi bilen olaň islegleri gabat gelýär. Şol üçin hem biz Zapad bilen özümiz ýakyn aragatnaşykda saklasymyz gelýär. Ýöne başga tarap bar, indi Zapad däl, Putin tarapyny alaýly. Putin diktator bilen işi ýok. Bar näme haramzadaçylyk etjek bolsaň et, men seni goraýyn, halkyňy gyr, türmeleňde adamlary öldür, baýlyklaryňy nähili sowjak bolsaň sow, meň paýymy getirip ber, boldy. Başga zat bilen işim bolmasyn. Seň Adalatsyz saýlawlaryňyzam adalatly saýlaw diýip komissiýa gurady. Komissiýalar hawa adalatly saýlaw geçsin diýip potwerdit edeýli, utwerždaý edeýli. Onuň içinde-de size hiç zat diýdirmäýli. O gapdaldan Kitaýam şeý diýýär. Kitaýam näme diýýär? Sen näme etseň et diýýär. Bar ogurlyk et, ýöne men bilen arassa bol. Men näme diýsem şony et. Men seň diňe baýlygyňa göz tikýän diýýär. Şol üçin şu aralykda bir halk azatlyga ýetjek bolsa, öz hakyna ýetjek bolsa, ýurduny özi eýe çykjak bolsa, Zapad bilen aragatnaşygy saklamagy kän peýdaly. Eger şu günki gün biziň halkymyz ýaňky diýen zatlarymyz edilse, Ýewropada, Amerika, Kanadada arkaýyn gelip işläbilýärler. Türkiýede gul bolmaýarlar, Orsýetde gul bolmaýarlar. Olary adam hasap etmäni köçelerde yzarlap, urup, ýenjip. Kösemeýärler. Zapyda gelse deň hukukly pul alýarlar, aýlyk alýarlar, pensiýasynda pul gitýär. Eger iş hadysa, işde hadysa bolsa doly töleýärler. Öý, öýüne, ýurduna arkaýyn gidip gelýärler. Çagalaryny getirip şu çaglarda okudyp bilýärler. Şol üçin hem biz Zapad bilen aragatnaşyk açmagymyz bize hemme zatdan ýokarda. Şol üçin hem ukrain halky, şol üçin hem gruziýa halky köçelerden aýrylanakly, elinde ýarag öz ýurtlaryny goraýarlar. Sebäbi öz ýurduna eýe çykjak bolýar. Şol üçin hem biz eger öz ýurdumyzy azat etjek bolsak, ol güýçli ki dünýäň ýüzünde demokratiýany goldaýarlar. Diktatorlaryň garşysyna sanksiýa girizýärler, şolar bilen biz obşi dil tapmaly. Bir bir zat. Myrat aga başga neme etjek zadyň barmy seň? Muhammet aga, men ýene bir zat görkezeýin, üns beriň. Ine, şu döwlet, Ýaponiýa döwletine üns beriň. 128 million sany ilaty bar. Şonda 9000 sany çinownik bar. Hökümetde işleýän. 9000 adam. Gazagystanda 17 million halky bar. 100 müň adam hökümetde işleýär. Türkmenistanda indi 7 million diýýärler. Meniň ýaňky e, biziň rasýodymyz boýunça 4 million halk bar. Bolýar, 7 bolsun. Türkmenistanda 325 müňe golaý hökümetde işleýän adam bar. Üns beriň. Ýaponiýada 0,0007 prosent, Türkmenistanda 4,6 prosent hökümetde işleýän çinownikler. Bolmaly däl olar ýaly zat. Näme şular näme edýärler? Bular diňe Gurbangulyny absurd edýärler. Başga zat edenok-a. Halka zat edenok-a. Ine şuňa diktatura diýilýär. Ine şuňa halkyň ýaňky halk hiç zat edip bilenok, kontrol edip bilenok hökümetini. Halk ýaňky habaram ýok. Statistikany gizleýärler halkdan. Hökümet gelip, ýagny ýolbaşçy hökümetde işlände ol otçýot bermeli. Ine şul statistika. Şunça biziň býujetimiz, şunça girdejimiz, şunça ýagny hökümetde işleýän adamlar bar. Olaryň aýlygy şular ýaly, býujet şular ýaly, şular ýaly çykyp düşündirmeli. Ony ýagny ministr finans düşündirmeli ýa ekonomika ministri düşündirmeli, prezident düşündirmeli. Çykyş etmeli. Hany oň çykyşy? O diňe gelýä, ýaňky bular bar-a hökümediň daşyndan adamlar gelýä, oturýa hemmeler aýdýa aýdýa, bolýa onda sag boluň, üstünlikler gazandyňyz sag boluň indiki gezeklere çenli diýip sag boluňy berip gidýä. Biz öten ýyla öten ýylda 5,6 prosent ösdük. Ondan öňki ýylda. Ýöne ösüp gidip otyrys, ösüp gidip otyrys, ösüp gidip otyrys. Aýlyk 100 dollar, 45 prosent halkymyz daşynda. Biz ýöne batyp gidip otyrys. Häzir Gurban bilen Serdar Berdimuhamedow hemme ýerden pul aldylar. Katardan, Bahreýn, Dubaý, Singapur, Eýran, Hytaý hemme ýere bergä batyrdylar Türkmenistany. O näme biziň ekonomik ykdysadyýetimiz ösýär? Ösenok-a. 5-6 prosent ofitsialno ösýär diýýärler. Bulaň alyp barýan buhgalteriýasam gara. Düşer ýaly däl. Sebäbi mundan dollar alýar-da, ýigrimiden çalşyp, ýene banka sokup, ýaňky bäş gezek esse galdyrýar-da, ýaňky biz öňde barýas diýip aýdýar. Şondan iki kurs saklaýar. Iki kurs saklanda hem halky alýar, garyplykda saklaýar, hem statistikany oýnaýar. Indi şondan iki kurs gerek. 33 ýylda bir konwertasiýany oňaryp bilmeýän iki sany jellat gelip-gelip walýuta daşyndan bir moşennik firmalar bilen gelip Türkiýeden ýa Dubaýdan ýa o ýerden bu ýerden firmalar bilen işleşip pul ogurlaýar Türkmenistanda. Elementarny konwertasiýany oňaryp bilmeýän adam eline ýaňky ukaska alyp, onam gyzyldan çaýylan ukaskany alyp gurluşyklar edip ýör. Sen konwertasiýany oňar. Halka esasy zat konwertasiýa, olam gije-gündiz bolmaly. Halka esasy zat halk Türkmenistandan çykyp girip bilsin. Hökümedem gerekkä şuň. Baýlygyny alsaň alaý. Özem ýaşaýar, bagtly ýaşaýar. Biz 33 ýylda hökümede bagly bolup gören ýerimiz ýok. Bizi hökümet diňe talap gelýär. Men şonuň üçin diýýän, öň Türkmenbaşystan, indi Berdimuhamedistan. Biz hiç wagt öz garaşsyz watanymyzy watanymyzda ýaşap göremzok. Biz öz garaşsyz watanymyzda özümizi ýaňky adam ýaly duýup göremzok. Şonuň üçin. Hormatly watandaşlar, biz akçylyga geçmeli Türkmenistanda biz adamlar galdyryp derrew şul iki sany adamy tussag etmeli. Seslerimizi ogurlap geldiler. Gurbanguly prezident bolanda şo babatda Halk Maslahatynyň ýolbaşçysy boldy, hem prezident boldy, konstitusiýany bozdy, eýýäm nelegal boldy. Onsoň şo nelegallykda gelip öz ogluny saýlady. Diýmek şondan başlap şu güne çenli hemmesi nelegal. Şular bikanun. Men şondan diýýän bikanun prezident, bikanun milli lider. Şonuň üçin biz şu zatlary düzetmeli. Konstitusiýany ýöredip, konstitusiýany bozýan adamlar halk tutmaly. Indi polisden-a derek ýok. Olar zombiler. Ýaňky MHM terroristler. Diňe halk bir zat edäýmese hiç hili wariant galmady. Ýewropada şeýtsinler, Fransiýada mysal üçin şeýtsinler, eger-de hökümet bir zat etse halk böküp durup ýerine goýýar ony. Gerek bolsa kellesinem çapýarlar. Patyşa bolaýsyn, getirip kellesinem çapýarlar. Myrat aga. Reaksiýa berýär. Myrat aga. Myrat aga, ha. Ýaňy biri jaň etdi bir watandaşymyz. Türkmenistanda edýär şu wagt diňe 20 litr benzin berilýär diýär. Galan benzinleri hemmesini Orsýete ugratýarlar diýär. Bu bir mesele, ýagny oçurt diýär, şu 20 litr almak üçin hem näçe sagat oçurda durmaly diýär. Şun ýanak benzin önýär, nefte baý, özi özüni benzin bilen üpjün edip bilenok. Erksiz adamlar. Ondan soň hem bu haramzadalar nädogry zatlaryň üstünde hiç zady düşünmäni üçin, akyly ýoklugy üçin, samsyklygy üçin, bisowatlygy üçin özlerini alyp barşam ýaňky ýaňy ekranda görkezdiň-ä, alyp barşam hiç siwilizasiýaň ysyny almadyk adamlar, ysyny almadyk adamlar. Şol üçin hem hiç zady dünýäde-de bilenaklar, dünýäň syýasatyna-da düşünenaklar. Owganystandan turba geçirer diýip, bir topar haramzada talybanlara şu güne çenli eklediler pul berip. Şu güne çenli eklediler. Näme diýsele berdiler. Million million dollar pul berdiler. Aý biz ähä turbany goramaly, armiýa saklamaly diýip armiýasynyň puluny berdiler. Islendik zadyny berdiler. Indem hawa, ä näçe ýyl geçdi? Hany Hany geçirsin göreýli. Indi Pakistan bilen Talyban ol urşup otyr. Ol ikisiniň arasynda eýýäm ofitsialny uruş başlady. Hany göreýli şony başlasyn biz öň aýtdyk. Biderek zadyň üstünde halky aldaýarlar, biderek zadyň üstünde türkmeniň baýlygyny sowýarlar eýläk beýläk. Bu haramzadalar indi hiç ýaňa ne gaz berip bilerler, ne neft satyp bilerler, ne başga ýurduň kapitalyny Türkmenistana çekip bilerler. Şol üçin muňa indi ynanyp oturmaň. Muň hemme ýalanlaryny indi dünýä bilýär. Hiç kim bulaň gepine ynam edip, bulara kapital hem berilmeýär, bular bilen biznes hem edilmeýär. Şol üçin halk eger mundan beýläk kösenmejek bolsa, ähli wagty Şu wagtlam gijä goýmaly, ä Oraz baýramy gelýär. Oraz aýtynda ýygnanmaly. Dürli ýollar bilen şu haramzadadan dynmaly biz. Şu biziň esasy maksadymyz bolmaly. Hemme halkam bilýär şulaň haramzadalygyny, ogrulygyny. Dünýädäki bar situasiýalarda häzir şuňa diräp dur. Biziň hereketimize garaşyp otyrlar. Çala bir hereket etdik, şu hökümet öz-özünden ýykylýar. Ýaňy Siriýadäki bolan wakada Myrat aga 350 sany motosikletli, Toyotaly maşynly bir sany 1 millionly 1 millionlyk şäheri, 1 millionlyk şäheri baryp alýarlar. 350 adam. Armiýasy bar, polisiýasy bar, spesslujbasy bar. Iranyň iberen Müňlerçe, müňlerçe Iranyň Fatimiýun, Zeýnebiýun diýip armiýasy bar. Şolar-da şo şäheri goraýarlar. Orsýetiň samolýotlary bombit etýärler. Bir adam ölmän, bir adam döwlet dur arkasynda. Şonda-da üç Bir adam, birje adam hem ölmäni bar-a şäher aldylar. Birje adam ölmäni. Gözde ýani çüýrän hökümet, çüýrän, dargan öz armiýasy şony gorajak bolana. Öz hökümetiň içindäki polisiýalary gorajak bolana olar garaşyp oturan ekenle biri gelmermika bir bahana bilen bizem ýaragymyzy tabşyraýyly dineýli şu haramzada. Biziň ýurdumyzam ondan beter çüýrän. Ondan beter çüýrän. Şuny biliň watandaşlar. Şula çüýrük hiç zat diňe bir. gahrymançylykly herekete garaşýarlar. Şu herekedem lýuboý momentden haýyrlanyň, başlaň, bütin dünýäde siz bilen. Daşary ýurtdaky aktiwistleri görýäňiz, gije-gündiz çykyş edip otyrlar. Biz sizi goraýas. Bütin dünýäň kömeginem Türkmenistana ýagdyrýar. Ähä şuňa biz söz berip bilýäs. Şol üçin hiç zatdan çekinmäň. Hany Açylowa bir zat etsinler-de şo haramzada. Şo taýda ýurduň içinde haramzada dek gygyryp otyr. Ähä meň ýykan jaýym saňa gabyr seň gabryňa ýaradaryn şony dek gygyryp otyr. Hany edibilsin şoňa. Hany edibilsin. Şol üçin bula hemme zatdan gorkýar. Pikir etmäň. Ola gije gün arkaýyn ýatýamyka diýip. Ol e, neme çykanda narkotik bilen vurup zordan gorkup ne näme diýjegimi bilmän 2 minut 3 minut näçe gezek trening geçip ola ekranda görkezýärler, surata düşürýärler. Bula gorkup näme etjeklerini bilenaklar. Şol üçin watandaşlar Wagty geldi şu hökümetden dynmaly. Ýurdumyzy öz elimize almaly. Indem beýläk kösenmäýliň. Her oblast öz baýlygy özüne siňsin. Öz intelligensiýasy öz ýurtlaryny dolandyrsyn bolýanlaryny. Bir sentralnyý hökümet hemmesine deň derejede daşary ýurt alyp bilsin. Ýurdy bilelikde abat edeýli. Dünýä bilen dogry aragatnaşyk açaýly. Ä biziň isleýän zadymyz. Şulam bütin dünýä isleýär. Dogry diýýäň. Muhammet aga men ýene bir gezek şo kadry görkezeýin-de. Neýronnyý powerbank diýýär-de, ýaňky elektroenergiýa alman özi elektroenergiýa edip duran powerbank. Men ýene bir gezek serediň şuňa. Генератор, который запускают в массовое производство. Нейтрино Power Cube. Это такой кубик, которому не нужно ни топливо, ни солнце, ни ветер. Power Cube будет выдавать от 5 в мире бестопливный генератор, который запускают в массовое производство. Нейтрино Power Cube в мире бестопливный генератор, который запускают в массовое производство. Нейтрино Power Cube. Это такой кубик, которому не нужно ни топливо, ни солнце, ни ветер. Power Cube будет выдавать от 5 киловатт электроэнергии в любых условиях. Эта штука работает на так называемые технологии харвестинга энергии. Проще говоря, улавливает невидимое глазу излучение и благодаря графеновым пластинам преобразует его в электричество. Недавно вышло интервью с основателем Нейтрино Energy. Хольгер заявил, что уже произведена первая партия таких кубиков. В ближайшие 6 месяцев их будут тестировать, а потом переходить к серийному производству. Также он рассказал, что одно такое устройство будет работать как минимум 15-20 лет. Изначально кубик будет стоить недешево, но по мере налаживания производства цена будет падать. По прогнозу изобретателя, через 15-20 лет такая штука будет в каждом доме. Нам не нужно будет подключать приборы к розетке, заряжать гаджеты, потому что эту технологию можно встроить в любой прибор. И все гаджеты будут работать без подзарядки. Если будут еще новости по этому кубику, я дам вам Ine görýäňizmi, Türkmenistanyň geljegi diňe nebit-gaz bilen. Şolam aýrylsa, şoň pullaram bolmaýar. Ýene-de bular kösenmez, bularyň milliardlary bar. Ýene-de halk kösener. Şonuň üçin, hormatly watandaşlar, biz çärä geçmeli. Ýene bir gezek size ýüzlenýän, DWT aktiwistleri, başga aktiwistler, Türkmenistanda wyždanly adamlara ýüzlenýän. Biz Türkmenistanda aksiýalara geçip başladyk. Eger-de goşuljak bolsaňyz, ine şul wideoň aşagynda ýa-da meň çykyş edýän ýerimde üns berip serediň, meň telefonym, kontaktym Telefon däl-de kontaktlarym bardyr. E-mail adres bardyr, telegram kanal bardyr. Telegram programmasyny göçürip alyň özüňize we telegramdan maňa hem jaň edip bilersiňiz, hem ýazyp bilersiňiz. Ine Muhammet aga başga bir wideonam görkezeýin saňa. Myrat aga, neme, men häzir işde-de, şol üçin olsaň maňa neme etjek zadyň aýdaýyn, olsaň neme edaýyn, ýa gysgadaýyn şu çykyşlary. Biz ýaňky şo Allamyrat Rahymow boýunça aýdaýjakdyk-da. Men öňki gezek çykyş edip aýtdym. Allamyrat Rahymow başga bir spesslujbalaryň ýaňky işini edip, Türkmenistanyň oppozisiýasyny dargatmak bilen. Men öňem aýtdym, Gazagystanyň oppozisiýasyny dargatdy FSB. Özbegistanyňkyny dargatdy, Täjigistanyňkyny dargatdy, diňe türkmenler galdy. MHM başaryp bilenok, MHM şoň üçin FSB ýüzlenýär, FSB-niňem ýaňky şo ýerde Allamyrat Rahymow bar. O puluna işleýän adam oňa tapawudy ýok kimi ýykmak, kimi garalamak. Garalamakda öňde giden çempion, özüne žurnalist diýip ýören adam. Ine men size bir material görkezeýin-dä, üns beriň. Allamyrat Rahymow näme edýär? Munuň esasy maksady häzir DWT aksiýalara geçip başlady, DWT birleşip başlady. DWT-ni saklamak, aňyrdan Türkmenistandan habarlar gelýär. Moskwadan gelýär DWT-ni saklamaly. Her zat edýär, ýapyk çatlarda, onda munda diňe ýaňky konspirologiýa faktsyz, hiç zatsyz diňe DWT-ni gömmek. Sebäbi DWT-ni saklamaly, DWT-ni ynamdan gaçyrmaly, Gurbanowy ynamdan gaçyrmaly. Onuň ýaňky kömekçileri bar, ýörite. Şu gün ana çykyş etdiler gören bolsaňyz, Kaşpirowskiý we şoňa meňzeşler. Olar näme edýär? Olar öňe gidenlere garşy göreşýär, sebäp puluny işleýär. Öň Türkmenskelskin fonddan alýardy, indi Allamyratdan alyp başladylar. Şonuň üçin bize garşy göreşerler. Biz ine öňki gezek çykyş etdik Allamyrat boýunça, sebäp bize degdi, ýaňky ýylyň 31-ine mi, birine mi biz barada çykyş etdi. Bizem muňa ýaňky ýerine goýduk. Indi ikinji efir goýanymyzda derrew Ýaňky ikinji efir goýmakak Kaşpirovsdan çykyş etdi. Ikinji efir goýduk ol ondan beter ikinji gün çykyş edýär. Ýaňky şol ýipjagazlar bilen şu Kaşpirovs diýen adamy it hökmünde ulanýar. Muhammet aga ine serediň men bir material görkezeýin da. Ýa bir minut. Allamyradyň ýazýan materialyny görkezeýin. Üns beriň. Okap bereýin size. Ine ýazýar. DWT lideri Myrat Gurbanow reklama edip Azatlyk Radiosy 25 minutlyk wideo ýasapdyr. Men aktiwistlere mundan öň iki ýyl öň aýtdym, Myrat Gurbanow anglo-saksonlaryň spessluzbalaryň proýekti, özem terrorçylar bilen hyzmatdaşlyk edip Türkmenistany Liwiýa iki öwürjek bolýar proýekti. Diýenimde hiç kim şuňa serýoz garamady. Üns beriň, anglo-saks, soň näme? Spesslujbalar, anglo-saks we Türkmenistan Liwiýa etjek bolýar we terror. Dört sany bir-birine deň gelmeýän garşylykly argumentler goşup, ondanam sous edip, onam ýaňky konspirologiýa bilen manipulýasiýa edip halka ýaýradýar. Üns beriň. Muň habaram ýok. Men ol aýkido bir boýewoý iskusstwo bilen 27 ýyldan köpräk ýaňky meşgullanyp gelýän. Men 27 ýyl onda anglosaks bilen bolmandyryn-da, soňky ýaňky Azatlyk radio gelende men anglosaks bolaýypdyryn. Onda näme üçin maňa öň diýmediň, men Türkmenistanda şo federasiýanyň ýolbaşçysy bolanda, şo ýerde türgenleşik geçemde, Ýa-da bir topar döwletlerde ekspert hökmünde aýlanyp staž berende näme üçin onda diýmediň sen men anglosakslar bilen ine Liwiýa etjek bolýan diýip. Gel gel syýasata goşulyp işläp başlamda sport meň ýaňky durmuşymy syýasata goşmajak bolup gyra aýryp goýamda Azatlyk radiosy özi jaň etdi gaýrat edip ine biz sport ussatlaryny gözleýäs sport nähili kömek edýär durmuşda kynçylyklar geçmäge zat diýip ýaňky Haýyş etdiler gelip bir wideo çekgin bir kiçijik wideo diýip. Aý menem men hökman däl zat diýip neme etsemem ýaňky redaktor bilen nemesi türkmen konteýner alyp barýan direktory jaň edip haýyş etdiler. Menem bolýa diýdim bir gelip bir on bäş ýigrimi min bir sagat iki sagatlyk wideomyka diýsem gelip üç gün dört gün dagy wideo çekdiler. Bilen bolsam boýun almardym sebäbi wagtym ýok onça. Şoňa-da indi serediň şul ýaňky epizoda terrorçy, radikal, a men radikal bilen näme işim men dini ugurda men olar ýaly öňe giden däl, elementarny musulman ýaňky Türkmenistandaky ýaşap dogulup ene-atam maňa at dakyp ýaňky aýat azan okadyp at berip ýaňky bir normalny musulman bir radikal däl zat däl Anglosakslar bilen öň bilemokdymam. Ýöne şu ýerde Ýewropada bir 20 ýyldan bäri ýaşaýan. Anglosaks däl, bul frankofon. Ine, men Allamyrat Rahymowa ýene bir gezek düşünje bereýin. Şu gezegem gowy belläp alyň ruçka bilen. Anglosakslar bar. Bular kim? Amerikanlar, angliçanlar. Frankosaks, frankofonlar bar. Frankofonlar kim? Fransiýa, Şwesiýaň ýa, pardon, Şweýsariýaň ýarsy, Belgiýaň ýarsy, frankofonlar we Magreb diýilýär, Alžir, Tunis ýaňky döwletler we Afrika döwletleri we Fransiýanyň koloniýalary. Muňa frankofon diýilýär, anglosaks däl. Men Fransiýada ýaşansoň, fransuzça gürlänsoň, men frankofon bolýan. Men anglosakslara hiç hili gatnaşygym ýok. Ýöne bir görmedik pohlary alyp bulap ýaňky kokteýl edip poh sürüp ýörmäň onuň hiç hili manysy ýok. Argumentam argumentam ýok maňa anglosaks diýmäne. Terrorist diýmäne, radikal diýmäne-de oňa-da argument ýok. Men entek o ýere baryp gelemok, Siriýa diýdi, o taraplara geçip göremok. Onda olar ýaly bolsa, häzir ýaňky Kuweýtde, Damasda okuwlary gutaran adamlar näme üçin radikal diýeňok sen? Ol bir. Ikinji, ýaňky anglo-sakson proýektler, amerikanlaryň proýektleri diýip. Fransiýa, eger-de Fransiýada ýaşasam, hiç hili amerikanyň proýektini, anglo-sakson proýektini etdirmez. Ýa razwedkasy dünýäde iň güýçlüdir. Bular ýuwaşja işleýär, ýöne düýpli işleýändir. Islendik adamy tutup alýarlar gerek bolsa. Şonuň üçin pikir etmäň Fransiýa amerikanlara ýaňky men amerikanlar işläp Fransiýada ýaşap gezen ýa anglo-sakslar işläp mümkin däl ol. Şonuň üçin men sport arassa durmuşymam gelip syýasata sokup onam terrorist, anglo-saks, radikal, ýaňky amerikansk proýekt şol Solowýowyň Rossiýaň putinski propagandaň sözlerini gelip maňa çyrşap gitdi. Ine Allamyrat Rahymow. Myrat aga. Esaslanýar. Men öňem aýtdym-a şular ýaly diýip. Ine serediň diýip, ýaňky nämäni görkezýär, üns beriň. Nämäni görkezýär? Şuny görkezýär, sporty görkezýär. Şu ýerde syýasat ýok, düýbünden radikallyga aňyrda dursun. Bu bir Ýaponiýa bilen bagly. Türkmenistana degişli ýeri ýok, musulmançylyga degişli ýeri ýok, anglosaksa degişli ýeri ýok, frankofona degişli ýeri ýok. Bul Ýaponiýa. Düşünmeseň onam düşündireýin. Şul boýewoý iskusstwa ýaňky boýewoý iskusstwalar bar, şonuň sintezi aýkido bolýar. Aýkidoda hiç hili ýaňky gadagançylyk ýok. Gözüni çykar, gulagyny kes, ýaňky dişini döw, elini döw, aýagyny döw, hemme zadam bar. Sintez boýewych iskusstw. Ýa bulam anglosaksmy? Ýa bulam radikal terrorçylykmy? Ýa şulam Ýaňky ýörite amerikan proýektimi? Bir kelläňiz nirde bir bir olar ýalam bisowat bolma bolmaly däl-ä siz. Ra Azatlyk radioda işleseňiz o ýerde siz anglosaks bolup işlediňiz-ä. Amerikan wekili bolup işlediňiz şo ýerde. Siz özüňiz anglosaks. Amerika işläp ýören adam anglosaks gelip maňa frankofona anglosaks diýýär. Geň göräýmeli. Bular ýalam bisowat bolup durubala. Myrat aga. Hudaý saklasyn. Alo, Myrat aga. Yzyny okap berin Muhammet aga, bir minut. Yzyny okap berin. Gaty gülkünç tekstler ýazýar. Üns beriň. Biziň sada halkymyza kellesini aýlap manipulýasiýa edip, bulam telegram çatlarda, ýapyk çatlarda gönden-göni işleýär. Ýa efirde aýdybirenok, sebäbi biz muny çüýräp ýelmejegimizi bilýär-de. Üns beriň. Myrat Gurbanow ýaly öz bokuna bulaşyp oturan biri barda 25 minutlyk gepleşik ýasapdyr. MK nädip beýle uly hormata mynasyp bolduka? Pikirlenip görýäňizmi? Eger-de sen 28, 27 ýyldan gowrak bir hünärde sport edip, birnäçe döwletlerde üstünlik gazanan bolsaň we şoň eksperti bolýan bolsaň, onam bütin dünýä bilýän bolsa, ýa sen gideňde staž berýäň, ussadyň ýanynda, käwagt ussada derek staž berýäň, käwagt ussat seni iberýär, bar sen şu ýerde staž edip gel diýip, o ýere gelip seni test edýärler, aýkido, hapkido, karate, ten çuan, kung-fu, Judo hemmeler gelip seni test edýär. Hany sen çykyp bilýärmiň, seni baglap bilýärmi, seni urup bilýärmi? Şu zatlar geçibem indi sorag berýär bu bu nähili muny gelip ýaňky sport boýunça muny alyp gidýärler. A men sportda şuny gazanan bolsam, senem gazanan bolsam senem alardylar. A sen gazanmadyňda. Sen öýüňde seks magazin edip, keýp edip ýörsüň, biz gije-gündiz trenowka edip ýörüs. Käwagt dört wagtyny edýär trenowka. Tapawudyny görýäňizmi? Ýoldaş Allamyrat Rahymow. Sport bilen gije-gündiz, ýaňky boýewoý iskusstwo bilen meşgul bolýan adam bilen özüňizi deňemäň. Siz bisowat bir gara bloger. Arassaçylyk hiç zat ýok. Men şahsyňa degip durmaýyn, ýöne ene näme üçin sorag beren bolýar, näme üçin muny görýän, näme üçin muny alýarlar? Ynanyň, syýasatda meni Azatlyk radiosy köp çagyranok. Bir topar aktiwistler çagyrýar. Meni çagyranok. Haky bar, öz kanallary näme etse şony eder. Men oňa zat diýip biljek däl. Ýöne sportda, hany başga türkmeniň barmy şular ýaly ýallaklamaýan, özi galyp, nezawisimo gidip, bütin dünýäde abraý alan bar? Ýagşymyratmy ýa ýene bir ikisi bar. Ýöne olar ýallak. Başga ýok how. Bar bolsa biz bilemzok. Indi şular bildiler, geldiler. Bolmasa men gizläp ýördüm meň ýaňy sport durmuşymy. Indi bul näme sorag berýär? Eý, görýäňizmi, näme üçin şuny ýaňky 25 ýylda Azatlyk radiosy şuny aldy. Men syýomka eden oglanlardan soradym. Näme üçin meni gelip alýaňyz, başga ýokmy? O diýýär, seniň ýaly taryh ýok, dosýe ýok diýýär. Bolmasa saňa geljegem däl diýýär. Dosýe ýok diýýär şular ýaly. 25 ýylda, ýa 30 ýylda biz birinji gezek dokumentalnyý türkmenler boýunça edýäris. Dosýe ýok. Gazaklarda bar, onda bar, nemede, türkmende ýok diýýär dosýe. Şondan geldik diýýär. Men sorap gördüm, näme boldy, men näme üýtgeşigim bar? Men boýewoý iskusstwo edýän, o meň durmuşym, o meň ýaňky höwesim, beýlekiler bilen hiç hili gatnaşygy ýok. Ýok, bize gerek diýýär, şul ýaly biz ýaňky faýl, press faýl görkezmesek, beýlekilere motiwasiýa bolmaýar diýip. Ine tapawut. Indi muň diýýän zatlaryny beýle çalt fransuz raýatlygyny a. 2020-nji ýylyň çenli nirede we näme iş bilen meşgullanandygy, nädip beýle çalt fransuz raýatlygyny alandygy, nädip Muhtar Ablýazow ýaly öz ýurdunda 6 milliard dollar pul ogurlap gaýdan halkara moşennik bilen dostlaşandygyny, nädip onuň partiýasynyň adyny öz partiýasyna dakandygyny, belki bolmadyk we öz daşyna on sany adamy üýşürip bilmeýän syýasy düşünjesi nol bolan Timurdyk adamdan bular nädip we näme üçin prezident ýasajak bolýarlar? Bu soraglara jogaby maňa bireýýäm belli, ýöne maňa düşünmeliseler örän az gynansak. Üns beriň. Ýene bir gezek aýdaýyn, Muhammet aga. 2020-nji ýylda nirde boldy we näme etdi? 2020-nji ýyla çenli men Fransiýada mugallymçylyk etdim, bir topar işlerde işledim, on ýyllap biznes etdim. On ýylda şu derejä ýetdim. Pikir etmäň Fransiýada aňsat. Bu Türkmenistanda sen parahorçylyk edýäň, korrupsiýa edýäň, nalog töleýäň, töläňok, eýdeňok. Bärde sagat sagat işleýäň. Her adama sagadyna töläýmeli sen. Bir gelýär sen puluny beräýmeli. Gaty gaty agyr işler edip geçirdim. Men işde ýatýardym. Sen hasaplap gördüm işden öýe gidemde ýarym sagat Wagt ýitirýäň. Baryp üstüni çykaranda ýene ýarym sagat, bir sagat, gaýdyşynam bir sagat, iki sagat wagtym gidýär diýip, rassaduşka alyp işde ýatýardym. Gije ikide işgärim jaň edende, işe geläý diýip, işde brifing edip, ýene-de formasion berip gidýärdim. Şol ýaly işledik biz on ýyllap. Sen ýaly Azatlyk radiosynda işläp, soň onam taşlap, töhmet atyp, onsoň gara blogerçilik edemzok biz. Halal gazandyk çöregimizi. Halal gazandyk her bir dollarymyzy, her bir ýewramyzy. Eşek ýaly işläp. Indi Muhtar Ablýazow bilen ýaňky çalt fransuz raýatlygy nähili alandygyny. Fransuz raýatlyk men çalt almadym, men normal aldym. Raýatlygymy berdiler. Men ony ýaňky başga raýatlyk almasam Türkmenistanda raýatlyk bilen özüňiz bilýäňiz ýagdaýlary. Başga raýatlyk almaly bolduk. Diňe men däl, bütin türkmenler alýar. Onda näme üçin beýleki türkmenlerem olar ýaly çalt alýan bolsa, näme haklary ýokmy? Haklary bar. Ýo, çalt diýýän näçe ýylyň içinde aldyň sen şo taýda? Näçe ýyl boldy? 5 ýylda. O boldy şu 5 ýyl normalny. Her kim 5 ýyl şo taýda ýaşasa bärde-de şeýle. Sen ýaşasaň saňa graždanstwo berýär. Meni nähili çalt bolýar olar? Ýo, serediň, meni ýörite spesslujbalar çagyrtdy. Men şonda şolara sorag berdim. O nähili beýlekiler raýatlyk almak üçin siz polisiýa çagyrýaňyz, meni spesslujba çagyrýaňyz. Men näme adam öldürdimmi? Maňa şeýle jogap berdiler. Sen öň kadr bolup işlän, häzirem kadr. Kadr diýmek bir uly wezipeli ýerlerde öň işlän, ýa uly biznesler eden, uly bir ýaňky şägirtlikde uly işleri alyp baran adam, şonuň üçin biz saňa doly ýa seretmeli sebäbi ine bir hytaýlyny alypdyrlar, olam narkotrafik edýän eken. Oňa-da ýaňky raýatlyk beripdirler, soň narkotrafik edýän eken, tutup ýene elinden aldylar. Şol ýaly biz barlaýas diýýär. 48 sagatlap barladylar. Dopros edip, dopros edip, hiç kimi şeýtmediler, meni geçirdiler. Soňunda-da ýaňky şol dopros geçen adam ýolbaşçy şeý diýýär, men hemme zat ederin, saňa hökman graždanstwo berdirer ýaly ederin diýdi. Men diýdim, näme üçin? Bize siz ýaly adamlar gerek diýýär. Sebäbi men şo ýerde hem mugallymçylyk edýärdim, hem gijelerine galyp okuwçylara trenowka geçirýärdim. Hem gijelerine şolar bilen ýatyp dortuar diýýärler, ýatýan ýerlerinde bolup, şolarda waspitaniýa edýärdim. Hem gündiz okadýardym, hem gije, gündiz hem başga ýerde türgenleşik berip, hem başga ýerlerde ýaňky pokazatelnyý wstupleniýalar berýärdim. Olar ýaly adam azdy Fransiýada. Biz ýalaklara integrasiýa edip, şular öňe gidenlere bermese, kime bersin? Biz frans jemgyýetine uly-uly kömekler etdik. Şondan berdiler. Ýöne oturyp, işläp çykyp öýde oturyp, graždanstwo soramadyk. Hemme ýerden baryp özleri bilip, özleri aýtdy, hökman berjek. Hatda hökümede işe maňa ýaňky iş hökümetde ýaňky bir ministriň sowetnigi bolup işläp biljek Merkezi Aziýa boýunça diýdi ol, etmedim men. Men öň işlän ýerimiň informasiýasyny hiç kime satjak ýa ertir fransuz graždanstwosynam alsamam onam başga döwlete satmaryn diýip aýtdym welin gaty berk gördi meň jogabymy aýtdy hökman sen saňa berer biz sen ýaly adama gerek. Şonda-da aýtdym egerde Fransiýada uruş bolsa men birinji hatarda borun. Şu döwlet meni kabul etdi, bir topar kömek etdi, çörek berdi, nahar berdi, iş berdi, graždanstwo berse, men birinji hatarda durun diýdi. Şular ýaly barmy başga kandidat? Aýdyň. Näme üçin bermesin? Bu bolsa kesä çekip özüçe adamlary deňýär-de. Özä bir gara bir zat, özüçe adamlary deňeýär. Indi Muhtar Ablýazow boýunça. Muhtar Ablýazowy men soňky gezek 1994-nji ýylda gördüm. Ondan soň görmedim. Ondan soň Türkmenistan, Rossiýa, başga ýerlerde işledim. O näme meň dostum bolýar, men ony görmedim. Togsan üçden, togsan dörtden bäri görmedim. Näme meň dostum bolýar? Dostuňy sen görersiň-ä how bir ýerde. O ýerde, bu ýerde. Indi DWT barada, Demokratiýa Watany Türkmenistan. Şuň adyny oturyp gowy pikir etdik. Gowy kelle döwdük. Näme üçin DWT goýmaly? Sebäbi demokratiýany biz isleýäris. Demokratiçki wybor Türkmen, Türkmenistanyň demokratik saýlawy. Gazagystanyň saýlawy, Gyrgyzystanyň, Täjigistanyň işimiz ýok. Olar näme etse şony etsin. Üns beriň biziň iş, iş, ýaňky alyp barýan işimiz bilen gazaklaryňky deň däldir. Biz özümizçe alyp barýas. Diýmek, biz özümizçe adam berip bilýäs, özümizçe syýasatam alyp berip bilýäs we syýasatam alyp barýas. Biz bagly adam däl birine, Allamyrat Rahymow ýaly, FSB oňa-muňa bagly däl. Islendik adama sür diýip bilýäs. Biz öz haklarymyzy, biz öz adalatlygymyzy, biz öz wyždanymyzy goraýas. Gije-gündiz goraýas. Biri şoňa neme dämesin. Ne onuň tapawudy? Myrat aga, men şu batareýam gutaryp gelýär meňki şu wagtlar. 30 prosent galdy. Aýdyň indi. Men gutardym. Bolýar. Diňe ýaňky bir sowgat. Boldy. Men şu e, Allamyrat hakynda aýtjak boldum. Birinji bellejek zadym, men şuny hemişe gollap geldim. Senem bilýäň, haçanam saňa, Welsapara agzyndan gelenini aýdypdyr. Onam şu e, KGB-nkile zapis edip, Allamyrady biabraý etjek bolup, e, daşary ýurtda aktiwistleriň arasynda bulaşdyrjak bolup, şonam daşary goýberdiler. Adama laýyk däl zatlar aýdypdyr şol. Aýallar hakynda-da, aktiwistler hakynda-da, sen hakynda neme. Onda-da men şony kän öjeşdirmäň, şo indi ötünçem sorady, neme edip oturmaň şony diýip men şony goradym. Senem bilýäň, senem mümkin menden kyn gören bolsaň şony, e, Welsaparam şony menden kyn gördi bilýänem. Ýöne onda-da men biziň halkymyzyň bähbidini göz öňüne tutup, oglanlar şu zady geliň ýapaýlyň, şu meseläni gozgamaýlyň, şu zat bizi aramyz bozmasyn diýip men Allamyrady golladym. Sizem bilýäňiz şony. Ikinji men aýtjak zadym, Allamyrat Azatlyk Radiosyndan çykandan soň hiç ýerde işlemedi. Hiç ýerde işlemän gezip ýördi. Eýtdirip-beýtdirip Orsýet bilen işleşjek boldy. Şo Russia Today-de bir neme edip interwýu berdi. Özüm pulsuz gezip ýören wagty men Azatlyk Radiosynyň başlygyndan telefonyny alyp şoňa men jaň etdim. Jaň edenimiň hem sebäbi, eger meň şu aýtýan zatlarym ýalan bolsa Allamyrat aýdasyn. Men e, neme o Çemen ondan soň e, Halmyrat dagy bilen bir, bir ýygnak geçirip bir bir zada geldik. Bir sany telewideniýe açaýlyň, internet telewideniýe. Hemme habarlary. Şoň üsti bilen halka ýetireýliň, professionalny işlesin. Şoňa kim bar şu zady edip biler, edip bilerka diýende, onsoň men aýtdym, biri bar meň tanyşymam, şoňa men ýüzleneýin, şol eder şony hem oň peýdasyna hem ýurduň peýdasyna diýip men Allamyrady göz öňünde tutup, Allamyradyň telefonyny alyp, Allamyrada men jaň etdim. Allamyrat şonda birinji häzir şu hal ahwal soraşmagymdan öňünçä men şeýle açjak bolýak işläp bilersiňmi diýemden eýýäm näçe berjek diýdi. Men aýtdym Allamyrat sen bilýäň-ä biziň ýagdaýymyz biz özümiz biz zordan şu wagtlam halky aýaga galdyryp otyr täze adamlar gelip otyr. E, pulumyz ýok ýöne hepdede sen Diňe iki sagat wagt goýmaly. Gin, ýok, men maňa pul gerek, men pul bolmasa işläp bilemak, meň ýagdaýym erbet diýdi. Onsoň men iki sagat şuňa düşündirip aýtdym, ow, seň öz abraýyňa-da gowy, sen ä ýurduňy taşlap gaýtdyň, eje-kakaňy taşlap gaýtdyň, öň agzybirlikde nemeden, sen hiý öz geçmişiňe, eje-kakaňa hormat goýmak üçinem bir iki sagat Biz hemme zat taýynlap bereýli, sen diňe şu taýda diktor bola diýdim. Onda diýdi, aý, şon ýanak gepleşip neme edemizden soňam onda diýdi, ýok, maňa iki sagat, iki hepde, iki hepde wagt ber, onsoň men oýlanşaýyn, onsoň aýdaýyn diýdi. Iki hepdeden soňam Allamyrat özi bir wideo kanal açdy. Özem wideo kanal, YouTube kanalyny açanda birinji eden zady biziň hemme hereketlerimiziň garşysyna hereket etdi. KGB-şniklerden interwýu alyp başlady. Neme biz şo wagtlam e, konsullygyň öňüne, posolstwanyň öňüne adamlary mitinge çagyrýardyk. Şo bolanak, biderek, nädogry adamlary gyrjak bolýaň, öldürjek bolýaň diýip şoň garşyna hereket edip başlady. Ä Allamyradyň birinji wideolaryny bardan gör aga. Hemmesi şondan. Hiç bir aktiw hereketi etdirtmedi Allamyrat. Ýagny pozisiýasy oňa garşydy. Ol onsoň hiý bolman adamlaň şol aktiw hereketiniň öňüne geçmek, şolaň ünsüni bozmak üçin gel hat ýazaýlyň, arza ýazaýlyň diýip Berdimuhamede şon ýanak zatlar bilen halkyň ünsüni çözjek boldy. Biz oňa-da garşy däl. Goý onam ediber. Biz oňa däl. Kim näme edibilse etsin. Biri arza ýazjak bar. Biri meň beýik prezidentim diýip arza ýaz, problemany aýtsa bolýar bize. Gürrüň o däl biz. Ýöne oň pozisiýasy nämedi? Halkyň aktiw hereketiniň garşyna gitmekdi. Şonam şu güne çenli dowam etdirip gelýär. Şol üçin hem oň özi inisiatiwa bilen ýurduň içinde bir zat etjek bolana. Ol kim bir zat etjek bolsa şoň garşyna argument tapýar. Ä sen jogap bermeli, sen kim? Seň aklyň ýok. Sen akylsyz adam näme üçin şuny etjek bolýaň? Bütin türkmen halky markutlaşan, o mankutlaşan, olardan çörek ýok, derek ýok. Ä oň pozisiýasy şundan ybarat. Öz-ä bir zat etjek bolarak, etjek bolýan adamlaňam ýalňyşyny tapjak bolýar. Şonda-da demokratiýany görýär. Demokratiýa o däl. Demokratiýa diýen zat ýurduň içindäki uprawleniýä degişli biziň aýtýan zadymyz. Ýurdumyzy nähili demokratik ýol bilen dolandyrmaly. Şonam etjek bolsaň birinji zat böwet bolup duran zady aýyrmaly. Şu günki gün biziň gürrüňimiz näme? Böwet bolup duran zady aýyrjak. Soň onsoň ýurduň içinde nähili mehanizmler bilen ýurt dolandyrmaly. Ony öz aramyzda özümiz çözüp bilýäk. Oňa halkyň aňy, düşünjesi o zatlaryň hemmesi täsir edip bilýär. Bi bir zat men Allamyrat hakynda bellejek bolan zadym. Ikinji, üçünji zat Allamyrat hakynda. Allamyrat köplenç bir topar adamlar bar dünýäň ýüzünde Allamyrat ýaly pikir etýän adamlar bar. Ol şol teoriýa zagowara ynanýan adamlar. Muny ynanýan adamlar nähili? Özleri hiç zat edesi gelenak, öz jogapkärçiligini öz ýurdunyň ugrunda özünden aýyrjak bolýan adamlar öz powedeniýesine düşündiriş bermek üçin hawa dünýäni bir topar dolandyrýanlar bar. Bir topar aýtýar anglo-saksonlar diýýär, indi anglo-sakson kim? Hiç kim şony tutup bolana anglo-sakson şu diýip aýdyp bolýan zat ýok. Kim anglo-sakson? Eger anglo-sakson amerikalylar bilen angliçanlar bolsa bularyň özleri biri-biri bilen duşman. Özleri biri-birini gyran adamlar amerikaly aýryljak bolup näçe uruş döretdiler. Şu güne çenli hem hiç wagt angliçanlar bilen amerikaly oňuşmaýar. O onsoň kim anglisak, kim anglosaksonlar? Kim? Germaniýada anglos kim? Hiç şoňa düşünje ýok. Onsoň näme bolsa anglosaksonlar etdi. Onsoň ony gulak asyp oturan adam hiç düşünip bilmeýär kim şu anglosakson. Şol üçin nädogry zadyň üstünde onsoň hemme zatlaryny düşündiriş berjek bolýar. Ähä DAEŞ anglosaksonlar döretdi. Ähä Siriýada häzir şola geldi, ha anglosaksonlar geldi. Bir topar aýtýar Izrail etdi diýýär. Ol Izrail, hemme zady Izrailiň başyna goşýar. Ýene bir topar aýtýar, muny o katolik, e, rimski katolik bar, şol etýär diýýär. Şola dünýäni dolandyryp otyr diýýär. Bular hemmesi Bir topar adamlaryň içinde ýaňky aýtýan kategoriýalaryň ady özüni jogapkär duýmaýan, gorkak, bir zat etjek bolmaýan, ýöne özlerem akyllam görüp otyrlar. Ýöne bir zat hereket etmegini islemeýän adamlar, gorkýan adamlar onsoň şu pikire ýykylanda amatly bilýärler özüne. Bir bir momenti. Ikinji şundan bütin diktatorlar aýrylanýar. Ola näme diýjek bolýar halka, ýaňky zada ynandyryp bilseler adamlary, dünýäni başga bir näbelli toparlar dolandyrýar. Onsoň olaň güýji köp, şonsuz dünýäde hiç çöp başy gymyldamaýar diýip ynandyryp bilse, onda bir adam hiç zat edibilenok. Onda sen hawa, Başarjak zadymyz ýok, hawa. Hawa, sen akmak adam näme etjek bolýar? Sen kim-aý? Olar dünýäni dolandyryp oturanlar bar. A Berdimuhamedem şola gollap otyr, Putinem şola gollap otyr. Sen kim? Sen eýýäm dargadarly, sen hiç kim. Şol üçin hiç zat etjek bolup oturma. Aý, hawa, dünýäni ola dolandyryp otyr, näme bolsa şoňa kaýyl bol diýýär. Ä şol ideýa, ideýany ä bütin diktatorlaryň bähbidine. Şol üçin Allamyradyň esasy liniýasy şondan barýar. Ýöne Allamyrat şuny näme üçin gije-gündiz propaganda etýär? Oňa pul gerekdi. Ol hiç ýerde işlänok. Şu güne çenli hem işlänok. Kanadanyň graždany, Kanadada hiç wagt işlemedik. Kanadadanam Azatlyk Radiosyna işe girip, Çehiýa gidip şo tadan Azatlyk Radiosyndan alan aýlygy bilen jaý alan, jaýynam eger şu wagtlam puly bolmasa yzyna alýarlar, yzyna bermeli. Şol üçin her haramzadaçylyk edip pul gazanmaly. Şol üçin hem men diýemde-de pulum ýok diýende şu Azatlyk Radiodan çykyp hiç ýere goşulyşyp bilmän ýördi, ýöne şol YouTube kanal açandan soň, onsoň oň keýpi kökleşdi. Men şol üçin pikir etýän, pikir etýän, häzir meň hiç podtwерждениýam ýok. Ol bir ýerden pul alýar, gije-gündiz otyr, mümkin nä ýogsa. Bir adam, ä menem işläp otyryn, o işleýän. Gije-gündiz işläp, gije-gündiz oturyp bara, professionalnyý programma ýasamaly, oglanlaryň çykyşlaryna gulak asmaly, zat ýazmaly, şony ýalam mümkin däl Allamyrat şony etsin. Eger bir ýerden pul almaýan bolsa. Eger Allamyrat bir ýerden aýlyk alýan bolsa men gepimi yzyna alaýyn. Eger bir ýerde işleýän, ýöne işlemeýär Allamyrat. Şony men toşno. Ondan soň ýene bir moment aýtjak bolýan zadym. Göndi Allamyrat aýtýar, biz ähneki Amerikan, anglosaksonlaryň jarçy jarçysy diýýär. Gözde Allama akmak. Gulak as şuny. Biz hiç wagt eger men durmuşyma seretjek bolsam, maňa ähneki Yklymow dagy KGB-iň agenti diýip oty, Iranyň agenti diýip oty, ýene biri gygyryp oty. Diýmedik zatlary ýok maňa. Ýöne men dört ýyla çenli, Allamyrat agany 2007-nji ýyldan bäri bilýär, meň näme liniýadan barýanlygymy. Men islamistem boldum, men marksist-leninistem boldum, çyndanam ynandym şolara, çyndanam men ynanamda men hereket etýän, men duramak. Men bir zada ynansam, meni ynam diňe herekete düşürýär. Men şularyň hemmesiniň tejribesini gördüm. Ne islam hökümeti bizi bagta ýetirip bilýär, ne marksist-leninist bize bagta ýetirip bilýär, ne başga bir maoizm, hiç bir izm bizi bagta ýetirip bilmeýär. Bizi bagta ýetirýän zat döwlet gurluşy demokratik bolmaly. Şonam ä Zapad Amerika tejribesinden geçen. Şony tejribe edipdirler, şony görüpdirler, şony ýurtlaryna ornaşdyrypdyrlar. Şu güne çenli adamzadyň taryhynda bar uspeşnyý tejribe şol. Şo ýurtdakylaryň hemmesem bagtly ýaşaýar, gowy ýaşaýarlar. Beýleki diktator döwletlerde, yslam döwletlerde ýaşaýandan deňeseň, bular müň esse olardan gowy ýaşaýar. Şula-da şu mehanizm bilen ýurduň içinde graždanlyk urşunyň öňüne geçip bilipdirler, pereworotyň öňüne geçip bilipdirler, hökümet ýolbaşçylarynyň korrupsiýasynyň öňüne geçip bilipdirler. Islendik ýurduň içindäki dawany parahatçylykly saýlawlaryň üsti bilen çözüp bilipdirler. Şo sebäpden hem, şo sebäpden hem şu zatlar bize. biziň ýurdumyzy ösdürmek üçin ähä bize gerek. Biz şony öwrenmeli, şonam ornaşdyrmaly. Men Muhammet Düýeji akmak däl. Baýdanyň akmakçylygyna men jogap berer ýaly. Men akmak däl, Truduň akmakçylygyna men jogap berer ýaly. Men olaň akmakçylygy özlerine degişli, halky çözmäge mehanizmleram bar. Menem şoňa eger Trudo meselen nädogry hereket etýänini bilsem, menem Kanadaň graždany, menem şoňa-da ştada gün bermeýän. Eger diktator boljak bolsa, eger ogurlajak bolsa, Eger nädogry ýoldan düşjek bolsa, men şoň öňünde-de durýan. Şol üçin bu akmak adam şu zatlara düşünibilenok. Eger şol akyly ýerinde bolsa, ä şu zada ýaşady, gördi, aňyrdäki ýaşaýan adamlaram görüp otyr Türkmenistandäkilere, deňemäge zady köp-a. Şu zatlary şolara aýtmaga şuň özi ýetik, how, ä Gowy ýaşap ýörelle ba-how ştada. Sizem şuny ýaşajak bolsaňyz ähä şulardan öwreniberiň diýip aýtmaly, birinji aýtmaly zady. Eger haramzada bolmasa. Indi Allamyradyň ýaňky noktaý nazaryndan bütin dünýäni anglosaksonlar dolandyrýar. Şol üçin bir nirde durýar? Bir situasiýada. Diktatorlaň tarapynda öz halkyny köseýärleň, korrupsiýa etýärleň, ýurduny türmä öwrenleň, ýurdunyň garşyna jenaýat etýärleň tarapynda durmaly bolýar. Şu gün düýn Siriýa meselesini görüp otyň. Siriýa meselesini üç hepdeden, iki hepdeden soň men diýýär hemme zady oýlanyp bokuny iýýär. Ol instruksiýa alýança garaşdy. Instruksiýa alýança. Bokuny iýýär. Nähili ol Siriýanyň ýagdaýyny bilenok. Siriýada on ýyl mundan öňçe halk köçä çykdy. Halk mirny köçä çykdy. Hiç kim şoňa eline ýarag alanok. Mirny köçä çykdylar, biz Beşar Asady islämzok. 40 ýyllap ähli bir maşgala ýurt dolandyryp otyr, korrupsiýa edip otyr. Biz islämzok şuny diýdi. A Beşar Asad näme etdi? Garşysyna ýarag ulandy. Öz güýji ýetmedi, Irany çagyrdy. Iranyň iki sany armiýasy Fatimiyun, Zeýnebiyun diýip ýörite armiýa döretdi Siriýaň içinde naýomniklerden halky gyrdyrmak üçin. Ä şo bilen gyrdy, wurdy, ýençdi. O şäherleri bombit etdi Orsýetiň kömegi bilen. Orsýetem, Orsýetem öz güýjüni dünýä görkezmek üçin Kaspiden kosmiçeskiý samon raketlerini bilen şäherleri weýran etdi. Ähä şula geldiler DAEŞ-i döretdiler aňyrda. Şula o tädäki halkyň hereketini radikallaşdyrdylar. Şo islamistler geleni üçin, islamistler döräni üçin ýurduň içinde halk osaň gördi o islamistler döräp otyr. Osaň sesini çykarmany çekilmegine sebäp boldy. Ýöne şol Beşar Asadyň hökümetden gitmesizligi, halkynyň garşysyna ýarag ulanmagy, şo tada azat saýlawa ýol bermedigi näme boldy ýurdy bulaşdyrdy. Ýurt radikallaşdy. Indi näçe ýyldan soň bir topar geldi. Ýygnandylar. Yslam hökümetiniň peýdasy ýok. Eýýäm ýaňky şu wagt Siriýanyň Siriýanyň hökümetine gelen adamlar menem bir zaman islamistdim. Men pikir etdim islam awa ýurtda bolsa adalat bolar diýip. Gördük ýok, tersine. Gaýtam ahunlara hökümete getirseň, bula beýlekilerden beter jenaýatkar bolýar. Ola Iranyň hökümeti, ola Talybanlar mesaly. Ozan men aýtdym ýok. Yslam diňe ýüregiňde bolsa gowy. Ondan ikinjiden marksist-leninist boldum. Boş marksist-lenin deňçilik isleýändir. Gördük ýok, oňam kemçiligi bar, olam öz-özünden dargady. Şol üçin adam syýasatda pikirini üýtgedip bilýär. Oňa hiç hili neme ýok. Sen e, bir zada pikir etdiňmi? 20 ýyl mundan öňçe bir zat aýtdyňmy? Sen hökmän şony ýaly. Bu Allamyradyň pikirine dogry. Allamyrat diňe Şol bütin dünýäni anglo-saksonlar diýip otyr, 50 ýyldanam bar, ýene anglo-sakson diýýär. Öz durmuşyna-da laýyk. Hiç wagt Allamyrat durmuşynda bir zady gazanybilen adam däl. Üstünlik gazanybilen adam däl. Diňe şo ýaňky ýollary bilen, haramzadaçylyk bilen pul gazanybilýär. Başga zat bilen pul gazanan adam däl Allamyrat. Allamyrat durmuşyň nämeligini bilýän adam däl. Mugt bilen hökümetiň hasabyna ýaşap, haramzadaçylyk edip pul gazanmany bilýär. Obşestwada göreşip jemgyýetçiligiň içinde orun tapyp pul gazanmany bilmeýän adam. Şol üçin ola hiç zada düşünen adam. Sen bir zat diýseň, hemişe şomka diýýär. Ýok. Hiç wagt biznes etýän adam, syýasata düşünýän adam ol hemişe. Update etýär, täzelenýär. Täze tejribeler alýar, ýurdunyň bähbidine, öz ösüşiniň bähbidine gerek zatlaryny hemişe saýlap alýar. Gerekmejek zatlary aýyrýar. Siriýanyň içinde-de şo proses. Siriýada bizem bilýäris, aha islamist, hawa şoň kellesine on million dollar amerikanly goýupdyr, hawa dogry. Ýöne şu günki gün bir zat edip otyr. Birinjiden-ä Allamyrat eýýäm birinji çykyş edende Başar Asadyň jenaýatkarlygyny aýtmalydy. Aýtmaly, Başar Asad ähä türmelerindäkileri gör diýip. Ähä biziň ýurdumyzyň içinde-de şon ýanak türmeler bar. Islendik diktatorlar şeýtdirip gorkuzyp saklaýar, jenaýat etýär. Şoň garşysyna birinji aýtmaly. Ýurduň içindäki korrupsiýa edip oturanyny, bütin garyndaşlary milliarder bolup, narkotik dünýä paýlap oturanyny aýtmalydy. Ol hakynda sözem aýdanak. Näme üçin oňa anglo-saksonlar glawny, ä, şol ideýasy. Boldy, olam Putiniň üsti bilen pul berilýän. Şol iş etseň pul tönelýär saňa. Şol üçin Allamyrat o zatlar bilen iş ýok. Bi öň DAEŞ eken, indi ölýänçä-de DAEŞ şol. Şol üçin şony gollap otyrlar diýip, bokuňy iýýär haramzada diýip. Ähä bizem, ähä men şu wagtlar Myrat aga, men ştada öz saňa ugradan nemämi goýaýyn sesini gözle, men saňa hat ýazaýyn diýdi gutlap, men şony aýdaýyn. Biz ähäleki Siriýa meselesinde şunýana pozisiýamyz bar. DBT hem Koordinasionnyý sowetiň adyndan diýip. Men şony diňledeýin. Sende bar şo Myrat aga, men saňa ugratdym. Biz şonda şeý diýýäk, indi goýa aşagynda ýa men goýup bilemok. Öýe barýar. Gözde şonda biz şeý diýýäk. Biz alada etýäk, yslam döwletini gurjak bolmaň, bütin ýurduň içindäki hemme halky, hristianlar, türkmenler, kürtler, araplar, beýlekiler Hemmesi döwlet dolandyryşyna gelsin, azatlyk zat çäklendirmäň, şeýtseň hem goňşular bilen aragatnaşygyň gowy bolar, hem dünýä goşulyşarsyň, hem ýurdy ösdürersiňiz. Biz size üstünlik arzuw etýäk şu ýolda diýip aýtýar. Ne yslam hökümetini gurjak bolup. Bütin dünýä-de şo bilen garaşýar, hem kömek etýär, eger sen domokratik ýola gitseň biz kömek edeýin diýýärler. Eger ýok, DAEŞ boljak bolsaň biz seň duşmanyň. Biz hem şony aýtýas. Şol üçin biz hem aladamyzy bildirýäs, hem halkyň eden hereketini gollaýas. Başar Asadyň gidenini begenýäs, toý etýäs. Halkymyza-da şony arzuw etýäs, öz diktatoryndan duşmana. Bu haramzada gelip äle bula terroristleri gollaýar. Bokuny iýýär haramzada. Eger diskussiýa etjek bolsa gelsin men bilen. Men diskussiýa etmäne taýyn. Bu haramzada ä dünýäň ýüzünde diňe diktatorlary gollaýar. Başar Asad ýalaklary, Gaddafi ýalaklary, Iranyň hökümetini gollaýar. Bar bir Iranyň ýanynda gollajak bol, maňlaýyňa berersen haramzada. O ola Putini gollap otyr. Allamyradyň üç sany eden jenaýaty bar kanun boýunça Ýewropaň kanunlary boýunça. Birinjiden Ukrainaň garşysyna agressiýany gollady. Ofitsialny çykyş etdi. Ikinji eden jenaýaty bütin dünýä covid wagty waksina etmeli diýdi. Hawa sen aýdybilersiň waksinaň garşysyna şunýalak effektleri bar, poboçny deýstwiýeleri bolup biler, ýene bolup biler diýip. Ýöne bu gygyryp aýtdy waksina etmäň diýip. Ol adamzadyň garşysyna jenaýatdyr. Hökümetler, spesialistler bütin dünýäni durzup, Adamlar öýde oturyp aýlyklaryny berip, bütin zawod fabrikleri ýatyryp, bütin hemme ýerde hemme zat durzup, döwletli spesialistler gelip, şu zady etmeli diýip bu haramzada gygyryp çykyş etýär, waksina edamaň diýip. Şeýtdirip bir towar ölümiň adamlaryň ölümine çykyş etdi, ölümine sebäp boldy. Şol üçin Allamyrat irde güýç bu eden jenaýatynyň üstünde jogap bermeli. Üçünji zady, opravdaniýe nasiliýa. Başar Asad ýanakla. Ýurdy nätdirip neme edenini bütin dünýä görüp otyr. Iran öz ýurduny nähili talap oturanyny hemme kişi görüp otyr. Diktatorlary opravdat etmek, olaň konkretny eden jenaýatlaryny opravdat etmek o jenaýatdyr. Şol üçin Allamyrat şu üç sany jenaýatynyň öňünde ir güýç hökmän suduň öňünde jogap berer. Muhammet aga, meň bir soragym bar. Siz Kanadanyň graždany, Kanadada ýaşaýaňyz. Siz anglomy, saksonmy ýa anglo-saksonmy? Aý men hiç haýsam däl, men türkmen-de. Kim näme edýär bokuny iýýär. Men ä türkmen. Ýok özem anglo-sakson ol, ýa Kanadaň Bokuny iýýär haramzada Allamyrat. Sag bol. Eger anglo-sakson boljak bolsa birinji özi. Haçan pul berenlerine anglo-saksondyr. Şolara işledi. Şolaň pullary bilen jaý aldy. Şolaň pullary bilen Çehiýadan jaý aldy-da. A indem götüne degip kowdular. Özem bar ol sen biziň diýenimizi etmediň diýdi başga zatlar üçin. Başga amoralny zatlar üçin kowulan adam ondan gelip anglo-saksonlara garşy bir zat gep aýdyp otyr. Men ne anglo-saksonlar diýýär, ne falan maňa gerek türkmenleň bähbidi. Näme zat türkmenleň bähbidi bolsa men şol üçin. Boldy. Bor. Sag bol Muhammet aga. Murad aga men şol häzir, gyzyl ýa. Bor, bor, bor. Bolýa da watandaşlar, eger Allamyradyň gaýraty çyksa men bilen gön diskussiýa çykarsyn. Onam aýtýan şu wagt. Ýok, bizem diskussiýa giribiljek. Problema ýok. Sebäbi bir topar zatlaryny ýüzüne uruljak. Gep onda däl. Ýöne wagtymyz ýok. Köp işler etmeli. Ýöne wagtyny belläp et bolýar ony. Muhammet aga, sag boluň köp köp çykyşlaryňyz üçin. Biz efirimizi dowam edeliň. Watandaşlar men ýene bir size bir wideo görkezjek bolýan. Üns berip serediň şuňa. Ine Türkmenistanyň 18 ýaşly gyzy milli lideri fotomodel Gurbanguly Berdimuhamedow. Üns berip serediň. Туркменистана Гурбангулей Бердымухамедов совершил рабочую поездку в город Аркадаг, где ознакомился с тек... Seretdiňizmi? Arkadag şäherine nähili gelýär? Amerikanskiý ýaňky lötçik ýaly bolup gelýär. Üns beriň. Äýnejigine serediň. Şuňa milli lider diýmelimi ýa bir garagol, bir deýýus, bir jellat diýmelimi? Üns berip serediň şuňa. Bolşundan beter bolup ýaňky bihepbeçiligini görkezýän adam. текущими строительными проектами и планами развития. Он осмотрел варианты ограждения обновляемой улицы между монументами Акхан и Тайчанак, акцентировав внимание на их архитектурной гармонии с обликом города. Герой Аркадак также проверил саженцы, которые планируется высадить в городе, и ознакомился с проектами второй очереди застройки, включая план на размещение жилых и промышленных объектов. Важное внимание было уделено продукции местных заводов, включая медицинские препараты, маски и халаты, соответствующие международным стандартам. Здесь национальный лидер также провел рабочее совещание с руководителями города, на котором обсуждались темпы строительства и планы по увеличению производственных мощностей, расширению ассортимента экологически чистой продукции. Аркадак отметил важность качества продукции и успешное международное признание достижений страны. Кроме того, Хеким Ine watandaşlar serediň şu kadrlara ine şu ýerde. Продукции местных заводов, включая медицинские препараты, маски здесь в городе, и ознакомился с проектом, включая медицинские препараты, маски и халаты, соответствующие международным стандартам. Здесь, национальной расширению ассортимента экологически чистой продукции. Аркадак отметил важность качества города в мероприятия, сообщив, что многие города с наступающим Новым и пожелал успехов в работе и в Национальный лидер общению производственных Ine serediň şu kadra. строительства и Serediň. Bir adam özüne milli lider diýýäni, diýen adam, ýaňky adama ýakyn bolmaly, adama maslahatlar bermeli, adamlar gürleşmeli, ýaňky adamlara kömek etmeli-dä, milli lider-dä. Ýanyna ýaňky Arkadag şäheriniň häkimi, beýlekem men tanamok, olam bir ýolbaşçydyr-da. Bular dik durup, ýaňky ýazyp durlar. Sen olar ýaly milli lider bolýan bolsaň, oturdýaň, düşünişýäň, gürleşýäň, düşündirýäň, ýaňky bir deň görýäň-dä adamlary. Ýok, bu deň görenok. Üns beriň, patyşa ýaly otyr, ýanynda iki sany, ol-a bir häkim, bir Arkadag şäherini neme edip otyr, dolandyrýar. Beýlekäm olam bir ýolbaşçy. Bu bolsa hiç hili haky ýok milli lider. Ýöne milli lider ideýa berip neme edip ýörmeli adam. Şuňki günde hökümetde işläp Türkmenistany dolandyrýan adamlara ukazaniýa berýär. Näme dahyl bar? Serdar Berdimuhamedowyň ornuny tutup, onda-da erbet ýagdaýda orun tutup, ýaňky gaýşaryp, şo ýerde gürlände dagy ol gür Hudaý saklasyn, şul ýaly biri saňa gürlese, sen ýa muň agzyny döwersiň, ýa-da bar ýok bol diýersiň. Prezident bolaýsyn. Bärde bir gürleşip gör şolar ýaly. Sebäbi deňhaklyk. Hany deňhaklyk? Ine şu kadrlar Türkmenistany masgara edýär. Ola otyr şo ýerde gaýşaryp ýaňky öz öýünde ýaly, bularam ýaňky egilip bükülip bellik edip durlar. Diňe şu kadrlar dünýäde ine şuň diktatordygyny görkezýär. Diňe şu kadrlar. Muňa düşünenogmy bul ýaňky bisowat. Ine hormatly watandaşlar, şoň üçin men şuňa Berdimuhedistan diýýän. Türkmenistanyň hökümeti-de Gurbanguly hökümet diýýän, Gurban hökümet diýýän. Sebäbi başga aýdara zat ýok. Bular halkyň hökümeti däl, halk tarapyndan saýlanan däl, prezident saýlanan däl halk tarapyndan. Milli lider özüne ýaňky oglunyň tarapyndan karar çykaryp at goýan adam. Biz bulary saýlamzok. Özüne medallar berip ýör, itiň, pişigiň, eşegiň, atyň ýaňky medallaryny berip ýörler. Öz-özüne gahryman atlary berip ýörler. Kim bular? Näme üçin Türkmenistany şular ýaly zulum zuluma getirdiler? Sebäbi biz hiç zat edemzok. Men şoň üçin size haýyş edýän, aksiýalary geçirip başlalyň, meň bilen habarlaşyň, men size düşündirin nähili aksiýalary geçirmeli. Her welaýatda eger-de toparlar, oglanlar, aktiwistler, DWT aktiwistleri bolsa kontakta giriň, häzir wagty geldi. Biz tiz wagtda soňky aksiýamyzy getirip, geçirip ýaňky Gurbanguly bilen Serdar Berdimuhamedowy tussag etmeli. Diktator türmede oturmaly. Diktator Türkmenistanda şuraya gaýşaryp oturmaly däl. Ine, hormatly watandaşlar, men wideomyň soňuna geldim, ýagny çykyşymyň soňuna geldim. Size haýyş etjek zadym, her kim bir ädim etmeli. Biz eýýäm tijenmeli. Biz eýýäm çalt ýagdaýda ýaňky soňky işlerimizi edip täze durmuşa geçmeli. Haçana çenli daşarda işläp gulçulykda bolmaly, haçana çenli biziň hökümet hökümetimiz gulçulykda bolmaly şu Gurbanguly Serdar Berdimuhamedowlara. Haçana çenli şul iki sany bisowgadam Putiniň gulçulygynda bolmaly. Haçana çenli bütin Türkmenistan Rossiýanyň gulçulygynda bolmaly. Biz çykmaly şu zatlardan. Şonuň üçin hakyky azatlyk her bir adama azatlyk. Watana azatlyk, döwlete azatlyk, döwlete garaşsyzlyk biz gazanaýmaly. Döwlet, hökümet halk üçindir. Ol Gurbanguly ýazypdyr, hökümet halk üçin, halk hökümet üçin. Ýok, halk hökümet üçin däl. Halk, pardon, hökümet halk üçin. Halk hökümet üçin bolmaly däl. Halk hökümet üçin ýaşamaly däl, halk özi üçin ýaşamaly, hökümet halk üçin işlemeli. Ine şu düşünjeleri ine biziň düşünjelerimiz bilen Gurbanguly Berdimuhamedowyň düşünjesi ine şu ýerlerde düýpli iki tarapa gidýär. Indi men ýaňky özüne Kaşpros diýen lakamly bir Atamyrat Saparow aýdýan, bir topar töhmetler atýar DWT, maňa aýtýar, ine Farhady öldürdi, birinjiden Farhat ölenok. Ýalandan çykarmaň. Ölmedik adamy öldürip durmaň. Ikinjiden, Farhady tutup akitdiler, biz soňunda goşuldyk. Şo zatlar bolandan soň biz goşulsak, biz şony öldürdi bolýas. Eger-de türkmen režimi şony öldürjek bolsa, ol bolsa gül ýaly bolýar. Bu näme seň logikaň? Allamyrat Rahymowdan tapawudyň barmy seň? Ýok. Oň iti bolup işleýäň. Näme diýýäň? Näme üçin aktiwistlikden şo zatlara geçipdiň? Näme şu şoň puluna zarmy sen? Ol Dazzarkeniň puluna zar bolup bize garşy göreşdiň. Indi Allamyradyň puluna zar bolup bize garşy göreşýäň. Dursunjan Taganowa ýatladýan, gowy ýadyňyza düşüriň kim size kömek etdi? DWT soňuna çenli durandyr siziň işiňizde. Şol ýaly Farhadyň işinde-de durduk. Siziň işiňizde şol gowy, ýöne Farhadyň işinde diýmek biz Farhady öldürdik bolýasmy? Azjyk kelläňizi aýlaň sizem. Hormatly watandaşlar ine şul ýaly aktiwistler ugruny bilmän baýdak baýdaksyz bu tarapa ýykylyp bu tarapa ýykylyp Allamyrat ýaly gara bir zady gara blogerleriň ýagny manipulasiýa edip bilýän blogerleriň aşagyna girip ýagny bir topar ýalňyşlyklar edýärler. Men şu zatlar durlarmyka diýip pikir edýän. Sebäbi siziň o göreşiňiz däl, siziň göreşiňiz režim bilen göreşmek. Eger göreşilmeseňiz göreşýänlere kömek etmek. Eger onam edinmeseňiz gollamak boldy. Başga zada eger sokulsaňyz siz onda göreşýänlere garşy göreşýäňiz, zulum bilen siz, siz şu gün Gurbanyň bilen, sebäbi gönden göni işlemän Allamyradyň üsti bilen işleýäňiz, şonuň üçin öz ugruňyzy kesgitläň. Şol ugurda gidýäňizmi, onda biz bellisini ederis hemmeler bilen, ýagny biz halka düşündireris şu zatlary. Watandaşlar men şuň bilen öz çykyşymy gutarýan, indiki çykyşlara çenli DWT Halk Hereketiniň agzalary we DWT Halk Hereketi diňe zulum bilen göreşýär. Biz Gurbanguly Berdimuhamedowyň ýakasyndan aldyk, şony ýykman goýmaýas. Esasy biziň duşmanymyz şol. Näme üçin? Türkmen halkyny genosid edýär. Türkmen halkynyň pullaryny ogurlap, öz maşgalasyny, öz tohumyny milliarder edip, biziň halkymyzy daşary ýurtda gynadyp, işläp, gulçulyga salyp öldürýär. Ine şoň üçin. Indiki gepleşiklere çenli hoş sag boluň. Siziň hemmäňize birinji bilen jan saglyk arzuw edýän we täze ýylda hemme üstünlikleri gazanyp, biziň Watanymyzy biz üýşüp azatlyga agzybir çykarmagy çykaryp bilerismikä diýip pikir edýän. Hoş sag boluň, indiki gepleşiklere çenli.